Teke Türkmenlerinin gelip çıkışı. Teke taypası. Ulu Türkmen taypalarının biri olan tekeler 16. asırı çenli tarihi varada yazı çeşmelerinde hiç il malumatı duş gelmeyer. Türkmen Sovet Ensiklopediyasının 8. tomunun 2. kitabında bu taypa bağışlanıp yazılan makalada agzeki malumatları esaslanıp 12. 13. asırlarda tekelerin Sırdaryanın aşağı akımlarında yaşandığı, sonra onların bir bölümünün Samarkand'da, Ulu Topor'un olsa Balkan, Mangışla etrafına süyüşenliği hakkında aydılar. Doğrudan da Samarkand velayetinde akın Urata Türkmenlerinin düzümünde teke sıçma diyal tirilerin bolmağı bu malumatın doğurduğuna güveye geçer. Yöne tekeler 16. 17. asıra çenini ulu ve güçlü tayfa hükmünde Türkmen tarihinin sahnasına çıkmadık bolarlı, yoksa Türkmen tayfaları gelip çıkışına bağışlanan Türkmenlerin nesil daratı deyip adlandırılan Abulgazi Han'ın acayip işi 1666. yılda yazıp kutarın hem bolsa, bu işinde tekeler hakkında iki setir yazmak bilen çeklenmezdi. Abulgazi Han şeyle diyer: "Salar yerinde bir kişi bardı. Adı toy tutmaz. Teke ve Sarık iyili anın oğlanlarıydı. Bar bolonu şu. Yönü Abulgazi'nin tekelerin Salar iyilinden din bardaki malumatı bizim için has ehemmiyetli. Çünkü bu malumat tekelerin tayfa hükmünde nilede ve haçan dörendiğini çaklamağa mümkünçülük veriyor. Bu çaklamanın orta atmadan ömürte biz teke tayfasının gelip çıkan vakti baradaki fikirleri yatırıp geçmekçi. Türkmen tarihini öğrenen Karpov bu tayfa hakkında 16. asırda dörendir diyer. Sonra yazan işinde olsa bu seneni 11. 12. asırlar deyip görkediyer. Türkiye'nin Anadolu velayetinde, Хорезm'de ve Sarak'ta yaşayan tekelerin varıp 13. asırda göçenliğini, şeylede Kazak, Kırgız halklarının düzümde teke adlarının uruk tirelerini duş gelenine nazara alsak, teke diyen etnik adın katı kadimdiğini çekinmen aytmak bolur. Çünkü Türkmenler Selçuklu hareketi dövründe yani 11. asırda Kırgızlardan ayrılışıp häzirki mekanlarına göçüpdirler. Demek tekeler tayfa hükmünde bolmasa da kiçirek etnik topor görünüşünde 11. asırda öňdörepdir. Belli edebiyatçı alım Ahmet Bekmuradov'un teke sözünü kadimi guğunların tüke, türkü etnoniminden çaklamağı yöne yerden däl bolsa gerek. Öz sözünü delilindirmek üçün bu alım guğunların harbi administrativ bölünüşüne käbir däplerini tekelerde saklanandığını habar berýär. Ağzalan alımların fikirlerini, iň esasda Türkmen etnonimlerin berýän malumatlaryny nazara alıp, biz bu taypanın döreşi barada şeýle çaklamanı hödürlemekçi. Tekeler, Uru hükmünde inňän gadim döwürde, Türkmenlerin Kırgız sehralarında yaşayan eýamynda emele gelipdir. Bunu olaryň teke diýen etnik ady hem tasdiklaýar. Alımlar bu sözü bir ağızdan tötemden dören deyip hem hasap edýärler. Tötemlerden emele gelen etnonimler bolsa, tire tayfa atlarının iň gadim gatlagyny emele getirýärler. Selçuklar hareketi dövründe tekelerin ulu bölegi Günvatara süýüşipdir. Göçmen galanlary Kırgızların ve Kazakların düzününe singipdir. Mangışlığa gelen tekeler köpçülüklerin şu yarım adanın demir gazığında, Yayık yani Ural ve Emba deryalarının yakalarına ornaşıptırlar. Bunu Yayık deryasının kenarındaki häzirki Uralsk diyen şehrin öňkü adyny tekeli bolonlygy hem tasdiklaýar. Galyberse de Mongollaryň agalyk döwründe Yayık, Emba deryalary ve Mangışlak Balkan sevitleri Altın Orda hanlaryna tabin bolupdyr. Tekelerin Utamış ve Torsamış diyen ady esas iki bölümün ikisi de Altın Orda hanlarynyň adynyň dakylmagy hem tekelerin şol etrafda yaşanlığından habar berýär. Tekeli diyen urul taypaları ve olaryň adlary dakylan owalara Azerbayjanda, Gürcistanda hem duş gelinler. Altın Orda döwletiniň basıwalçylyk siýasaty tekeleri atarman, çaparman, ezber etkiledip terbiýeleýär. 15. asyrda Altın Orda hanlygy kiçik hanlyklara Astrahan, Krim,
Kazan ve Sibir hanlıklarına bölünenden soň yurtda uruş galmagal köpelýär. Tekelerin uly bölegi Günwatar Türkmenistana, ýagny Vas etraplaryna göçýär. Londonda ýaşaýan türkmen taryhçysy professor Mehmet Saray, türkmenler imperializm zamanında diýen ilmi işinde Mangışlak etrafında ýaşaýan tekelerin üstüne gadak tekralarından galmyklaryň wagtal çozanlygyny, netijede tekelerin bu ýerden gysylyp çykaryldygyny habar berýär. Türkmenistanyň günwatarynda ýaşaýan taýpalar, ärsarlar, saryklar, ýumutlar we salyrlar daşky salyr diýen taýpalar birleşigini emele getiripdir. Tekeler hem soňra şu birleşigiň düzüminde uly taýpa hökmünde özüni tanatýar. Abylgazynyň bu taýpanyň asly salyr boýundan, ýagny toý tutmadyň neberesi diýip görkezmegi şu hakykata dogry gelýär. Diýmek, tekelerin kiçirek etnik toparlylygyndan uly we güýçlü taýpalyk derejesinde ösüp ýetişmegi 16-17 asyrlarda amala aşandyr. Taýpalyk derejesine ýeten ýeri hem daşky salyrlaryň içidir diýip çaklamak hakykata laýyk bolsa gerek. Teke taýpasynyň soňky taryhy belli. 16-njy asyrda uzboýun suw kesilenden soň uzboý Vas etraplarynda ýaşamak kynlaşýar. Netijede tekeler ahal etrabyna süýüşip bu ýerdäki oturumy ilaty 18-nji asyrda gysyp çykarýar we olaryň ýerini eýeleýär. Dumlu duşdak tekelerin ahala jemlenmegi netijesinde bu ýeriň ilaty barha gurelýär. 19-njy asyrda olaryň bir bölegi Sarak Tejen etraplaryna ornaşýar. 1855-1857 ýyllarda tekeler Goşut hanyň ýolbaşçylygynda Murgab oazisini hem eýleýärler. Diýmek, teke diýen ad türkmenleriň eňňän gadym etnonimlerining biri bolup, ol bu toparyň teke diýen öý haýwanlaryny tötem edinen döwründe ýüze çykypdyr. Teke ýaşullarynyň biziň bu çaklamamyzy kabul etmezligi hem mümkindir. Çünki olar teke diýen etnonimi Teke Muhammed Han we Teke Muhammed diýen taýpa başynyň adyndan gelip çykan ýa-da tekelerin özüni Sarıklaryň legendar taýpa başysy Ýalkamış bilen dogan hatap edýärler. Biz bular asla inkar etmeýär. Ýöne Teke Muhammed diýen taýpa baş hakykatda ýaşan adam bolsa da bu şahsa değişi taýpanyň ady daklandyr diýip hasap edýär.